Ödek, что это? Вчерашние пленные. А почему они здесь? Верблюды наши, вот они и приближаются к аулу. Отгоните их в степь. Çapyberin! Dynamite! Tapyn! Haýwa! Agşamky ýesirler gowulygyň alamaty-a däl. Ödek. Adamlar oglunyň gözlegine çykaýsak diýýärler. Ночной караван Sen neneň? Плохая примета. Ödek, люди хотят отправиться на поиски наших ребят. Как ты на это смотришь? Sen adamlara aýt. Şo gidenleň arasynda meňem oglum bar. Объясни людям, Gitmeli bolsa что среди них и мой сын. Когда надо будет искать, я сам скажу. Ödek. Salowmaleýkim. Aleýkum. Hey! Hey! Kim bar? Hey! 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 Çykyň bärik! Baryň olary kowuň güm ediň, gözüm görmesin! Кто-нибудь, отгоните их! Ýok ediň! Я не могу больше слышать эти стоны. Näme yzyňyza gaýdyp gelýäňiz? Dolanyň yzyňyza! Ödük beýläk beýläk! Hana! Oglum. Vay balam. Oglum. Balam. Balam jigerim. Balam. Balam. Balam jigerim. Balam. Hiç başa düşenok. Balam. Vay balam gittiler. Şam çırağım söndüler. Çar tarapa at çapyň! Gözläň! Скачите во все стороны, ищите. Vay minnetini arkadağım gittiler. Vay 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 vay. Arwah. Sen meni yzarlaýaňmy? Дьявол, ты преследуешь меня.